Salam dostlar, men Zeynep sizlerle birlikte bugün e, kompüterden nädip PUBG oynamaly, nädip skaçet etmeli, haýsy programmadan onu görkezjek size. Ondan videomuza geçelim. Şu wagt şuları çıkayın. Tamam diyelim. Şu wagt e, şuradan Google'a girýäňiz Chrome'a. Chrome'a girdikden soň e, aktarmak zadyna girýäňiz. Bördenem e, Game Lob ýazýaňyz. Onu ýazandan soň çykdy Game Lob'a basýaňyz. Şurada Game Lob indir Tencent Gaming bu gezegenler var. Gezegenlerden indirýäňiz, basýaňyz şöyle. Bärde hem Game Lob indir var. Bärden hem Game Lob indir bassaňyz ya belki sizde oluşacak olan için skaçat deyip çıkma mümkün. Haýsy bolsa da. Son bärden hem haýsy programa haýsy programa, haýsy papka ötüreceğiniz var. Haýsy papka skaçat edecek olsa şuradan bassaňyz tamamı. Ben şu wagt kaydedecekler, skaçat edecekler çünkü ben de bar bolan için bärden görkezecek size. Şuradan Game Lob var. Şeyle çıkar. Evet basýaňyz. Basandan soň bärden oyun nädip ýüklemeli? Oyun merkezine girýäňiz. Sizde şöyle çykar we oyun merkezi çykar. Şuradan oyun merkezinden şöyle ýene magtarma kysmyna girýäňiz. Bärden PUBG Mobile diýip ýazyp enter basýaňyz. Mende PUBG Mobile ile rol tutu bar bolan üçin bärden ýene agtaryp görersiňiz. Şurada çykmaly PUBG Mobile bar bolan üçin çykdy mende. Şuradan PUBG Mobile'in üstüne bassaňyz bärden skaçat ýa-da indir diýip çykar haýsy dilde bolsa. Şuny bassaňyz bärden soň görkezer bärden aşakdan prosentini näçe matdan indirjegini. Skaçat edip bolandan soň oýunlarym bar. Oýunlaryma girýäňiz. E, bärdenem PUBG çykar. Bärdenem oýnany basýaňyz. Oýnany basandan soň biraz çykaryşandan soň girýär bärden şu zat çykarandan soň girýär oýna. Sağ tarapda üns veren olsanız. Çıkalım. Görüşürüz. Şimdi alın giriyor oyuna. Kalan zaten ablamı çıkıyor gelecek oyuna girenden sonra. Görüşürüz dostlar giriyor şöyle giriyor yani kompüterde bu arada güncellemeden son güncellemeden son e, kompüterlerde oyuna girip çıkması biraz ağırlaştı kıyın girip kıyın çıkıyor ya tez çıkıyor diye oyundan atmağa mümkün. Şunun için görkezeyim eğer oynayıp oyun oyna bir kez oynandan sonra üçüncü de girecek olsanız oynandan sonra eğer gir vermese zat edýäňiz. Şöyle ýene girýäňiz başyna Game Lob'un. Şurada 3 çizik vardır. 3 çiziğe basıp ablan diye ne vardır sizde. Orusça olsa böyle Türkçe olsa güncelleme var. Güncellemeye basýaňyz. Şuradan güncelleye. Lazım şu an yarım saat oldu güncelleme. Son sürümünü güncelledi. Kres basýaňyz. Şuradan güncelleye yazdı. Son täzeden girin. Son täzeden girer. Oyuna girenden sonra şöyle girer. Girenden son başta şöyle zat hat yazıyor. Ee, kompüterden gireniz için diye oyuna giren wagtyňyzda kompüterlerden diye girmeniz mümkün diye. Tamam basıp girýäňiz. Bunun için kiçeleyin hazır. Arkasındakini. Son nastroyka, nastroyka nädip etmeli? Şuradan hazır e, PUBG'nin öz nastroykasına girýäňiz. Bärden kontrollara girýäňiz. Kontrollara gir, girdikden soň şöyle goýýaňyz. Şöyle goýandan soň bärde şurada e, programma özünde klaviatura vardır. Basýaňyz klaviaturany. Şurada zat çıkma çıkýar. Mesela haýsy e, haýsy zat neden näme ýanyna görkezýär. Şöyle haýsy bolsa da birine ateş etme var. Sağ mışkana sağın bassan näme çepini bassan näme Şiri bu enter zaten hemmesini şuradan özünüz doğrularsanız. Özünüz doğrular koyarsanız bombalar bombalar yerine getirip şöyle yerine getirip haýsy knopkany basjak bolsaňyz şu knopkany basýaňyz şu knopkany sahranit etýär. Edip bolandan soň şurada sahranit vardır ya kayıt vardır. Şunu basýaňyz öz sahranit etýär. Soň ýene bärden ize çykýaňyz. Men şu wagt kaydedecekler. Ize çykýaňyz. Onu indi. Ize çykýaňyz. Bärdenem kresti yok. Ha, bärden. Bärden sahran edip çıkıp basýaňyz. Soň ee, eğer bu bar bolsa şu. Ulalyp durşy-da. Eger mundanam tam ekran etjek bolsaňyz şu ýerde dört tarapa strelka bardyr. Dört tarapa strelkany bassaňyz ýa bolmasa klawiaturaňyzda F11 bar. F11 bassaňyz özi ulaldyp kiçeldýär. Bärden şu wagt men özüm hassasiýetimi görkezeýin. Grafikler dengeli aşyry aşyrda dur. Çünki dengeli goýmasaňyz kompýuteriňizde oýna giren wagtyňyz kartalar gidip gelmegi mümkin internetiňiz slab bolan wagty. Zat Reňkli-de dur. Gerçekde haýsy bolsa haýsynda-da goýup bilersiňiz. Şu wagt meňki reňkli dur. Postoýan reňkli oýnaýan. Kontrollara geçişdik. Kontrollara görkezdim. Iň gerekli bolany hassasiýet. Hassasiýetde de hassasiýete hassasiýetiň hem ateş etme hassasiýeti önemli. Yani gerek bolany şu wagt e, normal dürbüde dürbüsiz wagtda 12 prosentde goýdum. Lazerde 9 prosent, 3x-de 7 prosent, 6x-de 2 prosent. Şa dürbüsiz birinji dürbüsiz 12 12 prosentde dur. 2x-de 10 prosent dur. 4x-de 6, 8x-de 6. Myşkaňyza görä dogrularsyňyz. Belki şu wagt iň köpi 12 müňe çenli çykýar myşka. DPS. Şoňa görä dogrularsyňyz. Eger 12 müňden köp bolsa ýa 12 müňden az bolsa men nastroýkama garap dogrulama. Çünki ýa tiz hereket etmegi mümkin, ýa asta hereket etmegi mümkin. Şu nastroýkany özüňiziň myşkaňyza görä dogrularsyňyz. Dostlar, şu wagt men Türkiýede bolanym üçin Türkmenistandan girýän köp oglanlar sorady, haýsy programma ulanýarsyň, haýsy VPN ulanýarsyň, nädip oýnaýarsyň diýip. Men Türkmenistandan nädip haýsy VPN çekýänimi birinjiden bilmeýän. Men Türkmenistanda bolmadygym üçin men Türkiýede şu wagt. Ýa ondan mundan soraşdyryp görersiňler nide haýsy kim nädip VPN ulanýanyny. Bir de Royal Pass satyn nädip satyn almaly diýýärler. Türkmenistandakylar köplenç soraýar menden. Türkmenistanda bilemok nämeden satyn alyp bilýärler, ýöne Visa kart bilen satyn alyp bolýar diýýärler. Türkmenistan Visa karty bar, şo bilen satyn alyp bolýar diýýärler. Ýöne toçny bilemok nädip satyn alyp bolýanyny. Eger daşary ýurtda zatda tanyş bilşiňiz bar bolsa, haýsy Gmail-iňizden ýa nämeden girýän bolsaňyz, şo Gmail-iňize bir dostlaryňyza, zadyňyza, tanyşlaryňyza berseňiz, olar girip size Royal Pass satyn alyp berip biler. Ýa puluny ötürseňiz mundan soň özüňiz ylalaşarsyzlar. Ýani şu nädip Royal Pass alyp bilersiňiz ýöne. Ýene eger VPN zat tapsam Türkmenistanda ondan mundan soraşdyryp göreýin. Haýsy VPN ulanýanlar, haýsy VPN oýnasa, haýsy VPN ulansaň, haýsy VPN-de çekýänlerini aýdaryn ondan. Başga näme görkezeýin size? Başga görkezmeli zadym ýok. Eger soraglaryňyz zadyňyz bar bolsa kommentariýa ýazarsyňyz. Men o ýerden okap, ýene wideo çekmeli bolsa wideo çekerin, eger ýazyp düşündirmeli bolsa ýazyp düşündirerin. PUBG-den nädip ýüklemeli bar, nädip ýüklemelisine wideonyň aşakky kysmyna linkini ataryn, şu ýerden ýükläp bilersiňiz. Bu arada Instagramyň linkini hem goýaryn, Facebookyň linkini hem goýaryn şu ýana. Instagramdan takip etmegi unutmaň, laýk atyp abone bolmagy hem unutmaň kanalyma. Ondan hem indiki wideoda görüşýänçä hoş sag boluň.